Assalamu alaikum hormatly watandaşlar, merhamat tamaşaçylar. Owadan hem awadan, goýnumydam aýdym saly watanymyzda size bagtyarlyk wagty hoşluk ýary bolsun. Türkmenistan bir tarapdan mekany, kullu türkmen halkyny ötüşleriň belen tepkitlerini alyp barýan hormatly prezidentimiň janyna sag. Tutýan tutumly işleriň elmeda mahrawaşyklar we filmin tüýsüregden arzuw edýär. Anha şeýle ýaşdan ýaşa ajaýyp arzuwlar bilen size medeniýeti din salmagy, aýdym sulamyň sağdandan ummadyň döredýän ajaýyp aýdymdyr salyny tanış etmek maksady bilen her hepdeniň ýerşinme güni ýaşyk teleýärine ýaýlyma berilen Sungut öwüşgünler atly gepleşimiziň täze nowat taksany başlaýar. Ýa-ni gepleşimiziň kergede kysanda Ustad aýdymçylar Zekini Sağdanlar özüniň ajaýyp aýdymdyr saýlary bilen tomoşaçylygymyzda şatlyk şowkuny paýlaýar. Rıha gepleşimiziň bu gede kysany mehmany hem ýaş Zekini aýdymçymyz Gurbanlary Ataýew. Gurbanlary gepleşimize hoş gördük. Hoş gördüm. Gurbanlary gepleşimiziň başynda näme? Her bir medeniýet sunut işgäriniň ýüregine ajaýyp arzuwlar gaýnap joşýar. Şu gepleşimiziň başynda ýüregiňizden çykan ajaýyp arzuwlar tomoşaçylygymyzda beýan edýär. Özatdan peýdalanıp, hormatly arkadaşlar, köp sag bolsunlar aýtýas. Hormatly prezidentimiň jany sag, tutýan tutumly işler rowaşlyga besensin. Köp sag bol. Gurbanlary bilen siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Gepleşigimiz näme? Ilk başda soraw jogap arkaly dowam etsek, gepleşigimizde bir döredýän aýdymdan gaýt aýdymdan üstün işleýän şolar dogrusyny söhbetleşigimize başladyk. Ali palamyzdan köne galan aýdymlary täze öwüşüň bilen halk köpçüligine ýetirýär. Dogry welläkeçýän halipalamyzda näme asyrdan asyra geçip nesile geçip nusgawy şahylamyzyň döreden tetirlerine döredine ajaýyp aýdym saýlary bugun hem täze öwüşgün bilen halk köpçüligine ýetirýär. Gepleşigimiziň başynda haýsy aýdymlar bilen başlajak? Söýgü aýdymlar ýerine ýetirilmekmi ýa-da halipalamyzda miras galan aýdymlar ýerine ýetirip bermekmi? Gepleşigimiziň başynda şu söýgü aýdymlarymyza halipalamyzyň bellek geçen aýdymlary geredim diýen aýdymma. Soň halipalamyzyň bir aýdymy akmaýa gyzýan aýdymma. Halipalamyda miras galan şoltandan söýgü aýdym saýlary bilen dowam edýär. Men sana geregim, yüreğimdi. Elini elime asmak istedim. Men sana yüreğimdi. Yüreğime basmak istedim. İmma bulayım, inne neşegün Aranok dilim inni vursun yürekliyle oladı Çalışırım oluşam ikin sevgilim Ey sen karım dilim o da yürekli sevgilim Sana atsı sevgi bilin dolu yürek Seni bir Ağramassam edeydim Kemmelerden gün yaşacak gönlümine Ey sen karım dilim o da yürekli sevgilim Sana aslı sevgi bilin dolu yürek Seni bir şahide ağramassam edeydim Kemmelerden yaşayacak gönlümine Yılgırıp kapıda durdu burun Kaygının
bal isledim Yalvardıgın törde oturdu oğlan Ey kıyğını bağrına basma isledim İmamulin şol senin barından Ayıl halas etti hayat ilinden Yaşasın, yaşasın, yaşayısın hayal ey Sensin nişik ordu sevi ilinden Ey sen karı dilin buğday yürekli sevulin Sana aslı sevi bilin dolu yürek Seni bir şahide ağramazsan Kemmelerden gün yaşayacak yanıminem Ey sen karı dilin buğday yürekli sevgilin Sana aslı sevi bilin dolu yürek Seni bir şahide ağramazsam dedim Kemmelerden gün yaşayacak yanıminem Kemmelerden gün yaşayacak yanıminem Kemmelerden gün yaşayacak yanıminem Sabahda ring biring güller Şapkasın sıyrışar şirine biller Elem yadınlasan ol geçimden Bir vakit yıl yarın sen gülül kıyda Canım yadınlasan ol geçimden Bir vakit yıl yarın sen gülül kıyda Geçmenin uyup var ağır diney Maya karışır ney olun kıyırda Gözüme bitirip gülümdü pirdey Bir vakit yıl yarın sen gülül kıyda Gözüme bitirip gülümdü pirdey Bir vakit yıl yarın sen gülül kıyda Dostlar bu sevin bakırdır yağdır Şadlıktır şu günler aydın sazar
Saul Gurbanur diýen ýetine ajap aýdymlangyda gepleşigime soraw jogap arkaly dowam etdik. Bilýän başlaganda Elmydama bir täzeden täze ajap aýdym salar ýerine ýetirýär. Şahyla bilen işeşe şahyla döreden ajap goşky setirlerini keňe talyp täze aýdym döredýärler. Şu esatan täze aýdym döredende ilki keň saýlanyp alýan ýa-da keňe görä goşky düzülýär. İlki bilen heň saýlanýar. Soňra goşky. Keňe saýlanyp keňe görä de goşky düzülýär. Döredende esatan haýty şahyla bilen işeşýän ýa Nuskow şahylamadan galan goşky setirler aýdym döredýär. Nuskow şahylamadan goşkylaryny aýdym döretmek maksadym bar. Şol Nuskow şahylamadan galan miras galan ajayip goşky setirleri aýdyma salyp keňe salyp aýdym ýerine ýetirmek maksadym bar. Özüňiz esatan döredýän aýdymlarynda haýsy saz guralan setini özüňize has ýakyn görýän, haýsy saz guralan setini kybarda şöre şol aýdymlarda ulanýan. Gitara saz guralaryny ulanýan, klawiş saz guralaryny ulanýan. Rahma arkadamyň ýörüýti täze çykan saz guralary türkmen halkymyda peşkeş edilýär. Şol klawiş saz guralaryny da bir näçe saz guralary sesler ýerleşdirilen. Şol klawiş saz guralarynyň seslerini özüňize has ýakyn görüp aýdymlarynda ulanýar. Gepleşigimiň dowamyny tomaşaçylarymyza näkil aýdym ýerine ýetirmek üçin? Gepleşigimiň dowamyny şeý aýdymlar bilen dowam edäýeli.
ayna giyeceğim. Yüreğimin ayağını ilahı bugün kalam ey. Malım sana bağlı gel yarın ayna giyeceğim. Yüreğimin ayağını ilahı bugün kalam ey. Malım sana bağlı gel yarın ayna giyeceğim. Sağol Qur'anlar diye niyetine acayip aydınlanmadı. Tede şeyler sonra bilen devam etsek, esasen her bir bahşi yörjen olanı ilmidan ve halifalar dinleniyor. Halifalan aydınlarını dinleyip soları göre öykülüp halifalanmadan bir miras kalan aydınlı özlerini sapap görülü mektebi hükmünü görüyorlardı. Özünüz esasen qayvanı dinleyen halifalan. Türkmenistan'ın atqalın artisti Guvanç Yalmamedov, Kakacan Nurif ve halifamız, Sakjepar ve halifamız, Menagar halifamız var. Şolar dinlep, şu halifalan aydınlarını özünüz dinlep, özünüz teyada var. Halifalardan dinle aydınlardan yerine getirýänizde. Özünüz esasen size haýsydyr bir ustadın aydını yerine getirmeliyseniz, özünüz haýsy ustadın, haýsy halifanyň aydını saýlarsyňyz? Kakacan Nurif'in aydınlarına saylardım. Gepleşimiz onu devamını şu halifanyň aydınlaryny yerine getirip, haýsy aydınlar bilen dowam edeli gepleşimiz. Halifamız Kakacan Nurif'in geçen günden akitdi diýen aydın bilen dowam edeli. Ýa-da söýüp aydınlar bilen dowam edeli. Peşmen onu senin geçen günem ekittim. Valtınla immeli nurun immedey. Ey solup geçen ilvan güller ekittim. Valtınla immeli nurun immedey. Ey solup geçen ilvan güllem ekittim. Geçen geceler öttey Gürücü gün geçleyneceğim dağıttım. Yalnız hasrete yüren giyittey. Onu menin geçen günem ekittim. Yalnız hasrete yüren giyittey. Geçen günem ekittim.
sendir yanay Aylidir karın yok barantın gitti Aylidir karın yok barantın gitti Ay kuşulmuş geçen gecelimizden
Köp sağ ol, Gurbanlar diýen ýetirän ajaýyp aýdymlanmalar gitmişimde soraw jogap arkaly dowam etsek, näme başda esasy wajyp zat ses bolup durýar. Ses belentli bolup durýar, bokurdukda alýan tilsimler bolup durýar. Şol sesiň aýamak üçin näkil usuly bolanýar. Azgınjakça açmaly, bokurdan ýyl saklamaly. Esasan öz bokurdaňy sowukdan gorap sesini aýap saklamaly. Türkmen halkyna näme bir näçe başçylyk ýollar bolup durýar. Salar ýoly, distansylyk ýoly, damany ýoly, ýa bolmasa ärsar ýoly, ahal ýoly ýalyk bir näçe başçylyk ýoly bolup durýar. Her başçylyk ýolunyň özüne mahsus tilsimleri, özüne mahsus aýdymlar bolup durýar. Esasan özüňiz haýsy ýollardan aýdym sallar ýerine ýetirýär? Salar ýollaryndan aýdymlarymyzy ýerine ýetirýäs. Ahal ýollaryndan aýdymlarymyzy ýerine ýetirýäs. Esasan beýleki ýollar bilen tapawuty näkilek şol aýdym ýerine ýetirende, damany ýolundan aýdymda näkil tapawutlar ahal ýoly bilen aýdym ýerine ýetirende. Damany ýoluny esasan bokurduklarda gaýnaw sesler bolýar. Ahal ýoluny çekimli aýdymlar belende çekimli aýdymlar aýdylýar. Dogry bilen geçen distansylyk ýolunda näme bir näçe alipalamadan, şahilamadan miras kalan, yazılamadan miras kalan destanları ya tutup jipmecik aýtyp bermek wajyp bolup durýar. Gepleşimizin dowamyny indi tomoşaçylamada nähil aýdymlaryna dowam etjek. Göroja destandan bir jansuw berçelliň aýdym ýerine ýetip bereýin. Oň ýerinden olsa alipalamadan bellek geçen aýdymlary ne peýda eden aýdymy ýerine ýetip bereýin. Sira
şansu berçeli Nendilim küydürmemin ey Beyve şansu berçeli Köp sağ olun, Kurbanlar diýen ýetine ajaýyp aýdymlaňyda esasdan näme başly sadanlara, aýdymçylara sahna ustatlygy wajyp bolup durýar. Sahna ustatlygy gerek bolup durýar. Her bir aýdymçy artist hökmünde, tomoşaçylyk öňünde aýdym sadyýan ýetirenine sahna ustatlygy näkilik duýulýar. Sahna ustatlygyna esasen tomoşaçylaryň as ýüregine girmek gerek. Gowdan gow aýdymlar. Ene barada, Söýgü barada, ata barada, söýgü barada. Wajyp bolup durýar. Esasdan şol ýerine ýetiren aýdymnyň tomoşaçylardan bir duýgusyna kybataş, duýgularyna barjak aýdymlar, şatlyk aýdym bolsa, şatlyk we ähende özüň atyp barmar. Şo diýermi? Gaýgyly ýa bolmasa söýgü aýdym sahlary bolsa bir duýguly ýagdaýda aýdym sahlary ýerine ýetirmek wajyp bolup durýar. Esasdan näme sahna çykyp aýdym ýerine ýetirende ol bir göni aýdym gidip duran ýaly, gepleşip göni aýdym gidip duran ýaly. Ol sahnada aýdym ýerine ýetirende hiçli aýdym üçin ýalňyşmak bolmaýan kady, men pikirimçe. Şu sahnada aýdym ýerine ýetirmek bilen şekilli aýdyma düşmekliň tapawuty näkili. Edil sahnada ýerine ýetirende aýdymlaryň sözünde ýalňyşmalar. Edil şekilli aýdym döredöňde şu arasynda ýalňyşýan Ýalňyşsam işläp bolýar. Sahna bilen şekilli aýdyma düşmekliň tapawuty şolary bolup durýar. Sahnada ýerine ýetirende näme? Ýalňyşman tomoşaçylar bilen bir öz öňünde özüň jogapkärligi duýmaly. Şekilli aýdyma şoňda näme? Rejissörler, operatorlar bilen işleşip şolaň berýän tawsiyalaryna görä şartlanmaly, begenmeli. Ýalňyşsam ýerinden täzeden şekilde düşüp alkotçylygy ýerine ýetirip bolýar. Indi gepleşigimiziň dowamyny halifalarymyzda miras kalan aýdymlary ýerine ýetirip bermek. Kıvırsay kullun peyda Hey hormalar yekilin halına Dilale destesin ilin ne peyda Dostur ne peyda Şa'awal bilmirsen ay Altı şa'awal bilmirsen 70'te yerinden kalay bilmirsen Bara bilmirsen Eğrim beş yaşta kal Bilin ne peyda Dostur ne peyda Hey ne peyda Hey ne peyda Hey
yanar sen yadından çıkarmadan Yağşıyla sene Sıfan ey kargül gelinin Gıydan ne peyda dostur ne peyda Hey ne peyda Hey ne peyda Aydı zıbabını yadır yüdünü sıxam Ey kargül gelinin Gıydan ne peyda dostur ne peyda Ey ne peyda dostur ne peyda Kofa Kurbanov diye neyse acayip aydınlanmada size şeyler sonra versen mailleştiren aydınlanma doğrusunda gitmişim devam etsin. Mailleştiren aydınlanma vatanımız var arada, bu arada, enelenmede vasfetmek var arada. Kofa olun ilk bilene Kurbanov'da gitmişim de katnaşanmada yine neyse acayip aydınlanmada gadapta sorular cevap verende kofa ortuna idiyatna ama her bir medeniyet sunut işgalinin kalbinde idi arkadamda olan bu sonuçta arzular kaynap çok şey. Gitmişimizin ahırına yüreğimdeki acayip arzular tamaşasında beyan ederken. Rüzattan peydalanıp hormatly arkadamda köpmek sağ bolsunlar aytýas. Hormatly prezidentimizin jany sag tutýan tutumly işler rowaşlyga besensin. Kofa Kurbanov diye gitmişimizde katnaşanmada yine neyse acayip aydınlanmada bizden sizin owadyňyz mundan kim berent bolup medeni köpçülükli şäherlerde, toýdur bayramlarda ýanlanan tüýsüremizden arzu edýär. Ine mehriban vatandaşlar, hormatly tamaşaçylar, size ýetirmek isleýän aýdymdyr sağlammy, töhfetli görüşlerimiz şulardan ibaret. Biz sizin ähliňizde berk jan saglygy, maşgala awadançylygy, milli medeniýetimiziň hak howanlary edip arkadamyzyň janyny sag tutýan tutumly işleriniň elmadama rowaşlygyna weselmegi tüýsüremeden arzu edýär. Gepleşigimiziň ahyryny orta gulleýän, gulaşýan watanymyzy wasp edýän ajaýyp aýdymdyr sağlar bilen jemleýär. Ýene-de ýaxşy günlerde ýaşyk teleýänine görüşýänçe hoş sag bolun. Ederlerden miras hanım mi kanım Kim karıştı bir tarafsın vatanım İl gününü Allah yalkan mi kanım Hem karıştı bir tarafsın vatanım İl gününü Allah yalkan mi kanım Hem karıştı bir tarafsın vatanım Oğluyuzun namusludur, arlıdır Şükürlüdür, şoňa göre barlydyr Ursu imany hakym ýarydyr Hem karşy bir tarafsın vatanım Ursu imany Allah ýarydyr Hem karşy bir tarafsın vatanım
Kim karıştı bir tarafsın vatanım. Dünyasıyla geldiğini sevi tartı. Kim karıştı bir tarafsın vatanım. Barım hanım hanım senindir, ağrıyım mertebem canım senindir. Allah silan arkadağım senindir. Hem karıştı bir tarafsın vatanım. Allah silan arkadağım senindir. Hem karıştı bir tarafsın vatanım. Kim karıştı bir tarafsın vatanım. Kim bir karar bahtı yarsın vatanım.